أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمة مسلمان doğanlar Allah Tebaraka ve Teala'nın ve ta'al cumhurunun ediyen ve etçek taat ve vaadetlerini de etçek dua dileklerini de bugünlerde ediyen hayır hasanatlarını de ödergahına kabul eylep kıyamet mahşerununa amenu ve amilus salihat dilen ayetin çerçevesinde iman edip ameli salih eden bennelerin fetrinden aylanırıp rahmeti bilen radi olup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine nail eylegen bennelerinden aylanırsın. İnşallah Allah Tebaraka ve Teala her birimizin kalbimizde ödünü olan imanımızı mükemmelleştirir, kamilleştirir deyip bir de ona gayret eder deyip umid ediyor. İnşallah geçen vaktimizdaki ayal meselesi var da vaqda başlaptık. Ayallık vazifeleri ve ayallar hakkında deyip inşallah şol vaqtimizin devam etmeklikçi hayırlanırsın deyip umid ediyor. Ayallık vazifeleri ve ayallar hakkında diyemizde ayallık vazifesi ise dilen erkek özüne ehil alıp barmalı, ayallar özüne ehil alıp barmalı, erler nemeden saklar, nemeni esas etmeli maşgaladagı yer olacak olsa ve ayallar esas nemeni öne tutup neme işler etmeli ki bilen ve maşgalası bilen ağdı yer olması için şol dağlar doğrusunda ve ayallar bizim yüzümüzün tuvağı olan için, gözümüzün kuvoncu, ağır namusumuz olan için onların kevir saklanmalı dağıtları ve hele şu günümüzde adınarak ahlaklardan saklanmalı hakkında vaadimizi başlattık. İnşallah şol vaadimizin devamı. Geçen vaadimizde hammamda kalıptık. Ayal maşgalaları hammama gitmeliler çünkü onlar avrat deyilende dine bir-birine del. Özgü bir ayal maşgalaları erkekten saklamaklık değil. Özünün özgü nemahrem ayal maşgalalarının avradını görmesi haram deyiptik. O şu açıdan, şu gödiyetimden ayal maşgalaları köp olup düşülen o hammamlarda su ölçmeklik doğru değil deyiptik. Erkek adamlara doğru çünkü erkek adamlar bilen did aralığını yapıp biliyorlar. Bilen bil aralıktan galan yerini görmeklik haram olmandan şeyle. O da şol yerler yapılıp görünmeyen yer olsa doğru oluyor. O da Allah takladın başka görünüşte orada o da doğru der. Erkeklere de doğru der. Şu aydıların çerçevesinden daşınma olsa. İnni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifi. Bismillahirrahmanirrahim. Sıfnani min ehlin nâri lem arahuma kavmun ma'ahum siyatun ke'aznâbil bekari yadribûne bihen nâse ve nisâun kâsiyâtun âriyâtun mumilâtun mâilâtun ru'usuhunne كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا صدق رسول الله Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya menden son adamlardan iki tane topor dörer deyiptir. Yönemen olori görmeyerin. Nämede görmeýärin? Cennetde görmeýärin. Yönemen olar görmeýärin. Birinji topory ellerini gamçy alyp, döwletine kör bolup, şol gamçylary bilen adamlar ýenjerler. Ödöwrüne ýok bolmalar görmeýärin, ýani şo da bolýar. Birinji topor diýilen ellerini gamçy alyp, döwletine kör bolup, şol gamçylary bilen adamlar ýenjerler. Ikinji topory ayallar, ýani bir näçe egin maşly ýalaňaç ayallar dörerler. Özlerini halka meýletdirerler. Özleri de halka meýlederler. Olar saçlaryny göýe düýäniň örküji ýaly üýşürüp, kelletiniň üstüne goýjaklar. Şu iki topor cennetin iyisini de almaz. Cennete de girmez. Cennetin iyisi olsa 500 ýyllyk ýollan iyisi geler diýipdir.
Yani şu iki topor cenneti görmeklik, cennete girmeklik aňarda dursun. Cennetin iyisi 500 yıllap yol yürüsen, ne şu taýda nädir ýene 500 yıllap, 5 asyrlap yol yürüsen cennete barýan diýende näme iyisi janyň alyp gelýän bolmaly. Ve şu iyis esnafynda da 500 yıllyk ýoly bilmeýän bolmaly. Ola cennete girmeken 5 asyrlyk ýol öňünden iyisi gelýän bolsa, şu 5 asyrlyk ýol töwürüne de goýulýardylar diýdi şo. Cennetin iyisini de almaz diýdi şol. Yani 5 asyrlyk ýol şol ýol derejesinde goloýuna da ertilmez cennete diýildi de. Näçe kilometr, näçe metr bar Allah bilýär. Haýsy toporlar birlenjisi eline gamçalyp hökümeti özüne nökör tutulup garyba ejide zulm edýän. Ol hol döwürde olar kim? Ýadyňyza düşýän bola Sowet döwründe 1937-1939 ýyllarda şeýle bir adamlar boldy, adygyn şeýle bir döňüň adamlar döredi, öz halkynyň zekatly baýyny menniyen alim ulamasyny kafir hükümede, komünizm hükümede satıp öz töwüründäki adamlara zulm etdiler. Şonu ýaly adamlar dörenne tarihte Türkmeniň içinde bolan şo. Sıraq saksız olmaz diye. Näçe tarihimizde gowy adamlar geçenen bolsa erwedi de bar içinde. Şol döwürde hökümete gowy görünjek bolup Sowet halkyna gowy görün komünistlere gowy görünjek bolup öýde bir wezipe edinjek bolup gowy ýaşajak bolup molla adam molla muhtu diýip baý batyrak diýilýän döwürlerini o näme ol halkyň neslini erwet görkezjek bolup baýlaryny bir zalim bir adalatsy alim ulama mollalaryndan bir ýöne pulun ýygyny gap börünip görkezdiler-de epenni diýdiler-de bir oyunlardan bolýadylar ýa jappaklar diýdi ýa şoňa meňdeş aýgytladım diýdi şoňa meňdeş köne orf kinolary bardyr orf döwründe düşürilen şonda baýlary bir zalim alim ulamalara bir pula satylyp börün bir mugtxoryň biri edip görkezýänler şol öz şu Türkmen halkyň gelecek nesli öz ata-babasyna buýsunmasyn, gowanmasyn diýip edilen zat ol. Aslında bizim ata-babalarymyzyň alim ulamasy da ýerine öd etmeli işini etmäni başaran alim ulamalarymyz ba we baýlamyzdan bolmaly derejede alim ulamasyny dinläp zekatyny sadakyny ýerine bolup garybyň arkasyndan alan türkmenlerimiz bar. Ýöne şolar bildirilmejek bolup şonu ýaly edilen. Bu taýda Peýgamber aleyhissalamyň kast edýäni şolar. Yani hökümetin güýjünden arkalanyp gowy adamlaryň, halal adamlaryň garşysyna nemedip zalimlik zulm edenler. Hudaýa şükür biziň döwrümizde onu ýalyk zat ýok. Wezipesine hyýanatlykly ulanyp Allah taklaň plany diýdirjek, plan ministriň çaýy diýdirjek bolup ýa jigiti dogany diýdirjek bolup erwetlik etdigi. Görýänsiňiz türlerde hormat prezidentimiz ýogyna ýanýanlar. Bu bir adalatçılıktan ibaret. Hudaýa şükür biziň döwrümizde ýok, bolmasynam Hudaýym. Şimdi Peygamberimiz hadisde cennetin iyisini bile almaz diýen iki topornyň birlenjisi aýankylar. İkilenjisi kimler diýdi? Eginmasly, yalaňaçlar we saçlaryny duýan örküji ýaly edip kelleriniň üstüne ýüşürenler. Yani öz milliligini ýatdan çykaryp Ýewropa diýip bir zat tapyp, daşary ýurt diýip bir zat tapyp her ýurdun öz milliligi özüne ait. Bizim öz milliligimiz var. Bizim öz arnamysymyz var. Bizim öz arnamysa garaýşymyz var. Türkmen halkynyň öz milliligini ýürüdüşi var. Din diýanaty bilen kywaplaşdyryp öz milliliginiň öz bir aýratyny görnüşi var. Ondan çykjak bolup sapatyny ütgödýänlere kast edýär Peýgamber aleyhisselam. Azam boldy hakykat ýaşy. Häzirki wagtda hemmäňiz görýänsiňiz. Käbir aýal gyllamyz öňem aýtdyk. Ýöne aýdyp ýüregiňizde de düşetimiz gelen ak. Ýöne hakykat taby. Şu namazlylymyzyň meçide gelýänlerimiziň hatda öz garyndaşlarymyzda da bar edi jemaat. Düzedi bilen ak diýmeler garşysynda görüşmeli. Biz türkmen halkynyň ol ata-baba din üçin, diýanat üçin, hakykat üçin, adalet üçin jan çeken ata-babalarymyzyň neslinde gelişen ak. Oy yer oy, tümmök yer tümmök görünüp durun. Göräýmeni hemme ýeri ýapyk ýaly, emma dar, hemme ýeri bildirip dur. Ol ýalanaç wagtynda da şol owrat görnýär. Allah sakladın, o geýnuli ýöne şo owratyň barlygy bildirýär. Ondan ol öýlenmedik ýaş oglan, o şähweti oýanýar, ünsü gidýär.
Etmedim diyenine göz kızdır ya şoňa. Allah saklasın. Allah saklasın. Gowdat değil, güler ýaldat değil oglanlar. Men gülmeňiz üçin aýdamak bu zady. Namys edin diýip aýdýan bu zady. Ar namsy degişildat bu zady. Öz aýalyňa sypatyny näser edip plan ýere gidip geljek. Bolýa gidiver. Şu sypatda görüp bolýa gidiver diýsen, bolýanyna bar ýyle güne men aýalymy sergileýän diýmeklik orda ara olo. İsleseň islemeseň mal oglanyň köpüsi namar da ara. Ay gıynaşılı birinin ayağı diýmeýärler var. Gıynaşılı beter laqatyan haramzadalar var. Onun derece bilip planın ayağı ya planını men plan da etdim ya laqatdım ya planı aketdim ya plan tüsleken diýmän özüne derece bilýän bir gayratlarken. Onun näýden şonyal bir gayratlar her adamda baqa öz ayagynyň giyinişine dikkat etmän köçe çykaryp goýberjek. Qaraqap ölýänem bolsa köýnüň ýyrtdanyň goýberani geýbilse geýsinne. Onu ýani gahara diýilse bir gödegen bolmaly, bir gayrat etmeli ýöne bir aýyr döwre görä bolmaly. Döwre görä de bolmaly diýip käbirler amama döwre görä de bolmaly ýere diýip yumşak geýinýänler bar diýdi. Onu ýaly bolmaly. Döwre görä diýilýän, döwre görä diýilse sıdygyndan çykmaly öyle diýjem ha. Şu mesele waw mesele. Ýöne waw bolan bolsa ajam bolsa bilmeli meselemi. Allah takladyň kıyamet maksat gününde bular deýýüz. Göräýmene namaz okapdyr, Kur'an okapdyr. Bular deýýüz jennetiň ýsen bolanakdy bu gyra çekilenlerden bolaýmy alyň o. Deýýüz diýip kime diýilýär? Aýalyny, aýallyk onuny, ejesini, gyzyny namys etmeli zadyň namys etmediği adama deýýüz diýilýär. Daý saklasyn. Sen onu bir sana şu güne namys etip namys ettirmeliler, öz için şonu islemeliler. Gürüňde öz imanyň oýanmaly. Ey, bu sypatda bolanak o. Geçeýler. O akşam kapy ýapalandan soň maňa görnürdiň bu sypatda. Bu sypatda başga özüge görünmeliler. Bu sypat özüne çekiji. Sen gözelligiň görkezýär. Oysa men sen gözelligiňi diňe men görmeli, men seni kalýyn. Erkek doganyň görmeliler diýip bir öňüne çykmaly. Haýkuş diýmeli. Diýmeli edi oglanlar, diýmeli o doganlar beýtmäliň o. Ene tomsaýy gelýär, tomsaýy gelýär şu öýüňden çykman oturadyň gelýär. Yeňinden köýnek ýöne öňem aýtdym. Egini bilen ýeň aral kapron. Ýa-da edil şu egininden aşak 4 barmajyk o. Çaly goltugyny allarda goltugy görünýär. Allah sakladyn utanşşym diýmek ýöne şeýle şu. Kellesem gıynaşyl odyn köýnekli. Meçide gelip namaz okuýar. Şu sypatda gelip namaz okuýanan bar da. Belki bilýänlerler. Belki sabrmenrak bir urf däwine gidenrak bir adamyň elini önüwesendir. Gayrat edeýin. Şu zada dikkat edeýin. Men türkmen atababamna Selçuklu bolupdyr. Atababamna Osmanlı bolupdyr diýip gawarlara ýagdaýyň ýok da aýal maşgalalamy şeýle getse. O atababam Selçuklularym, o atababam Osmanlılarym aýal gyzyny beýip sergilemedi. O eger günümizde käbir seriallar var tarihi, Muhteşem Yüzyıllydy veya şoňa meňdeşdi. Ayana o kinosunda olaram şeýlekene aýallar diýip pikir edäýmen. Ol kino, ol bir dinsiz adamyň, bir akylsyz adamyň alan zat, ol tarih käbirde dogran bolsa, geýnişler onýal bolanlar. Ol Kanuny Süleyman diýilen adam öwliýa bolan adam. On kinoda näser edýän bolsaňyz, on filmini näser edýän bolsaňyz, o filmdäki paçan ayallarının çağalarının o kinoda akyalık giyinişi olmadık evi cemaat. On yalık hükmü deyişilerim işi olmadık. Onlar Allah diyen adamlar. Allah diyem Allah'ın doğusu derecesinde baran adamlar. Onunla şeylekim şunu misal getirecek olayan azzel evi cemaat. Şunun için o zatlar doğru değerler evi cemaat. Gayrat edeylin. Bizim Müslüman erkekler ar namusumuzu iyi çıkayılın. Ayal gıylarımızın giyinişine arassalygyna dikkat edeýin. Hudaýa şükür ýurt başdanymyz mektep okuwjaýlaryna, ýokary okuwjaýlaryna hemmesini öz türkmen milliligimiziň, gylymyzyň başynyň örtülü bolmasy, egin başlarynyň bir ahlaga uygun bolmasyny talap edip durqa bizim öz maşgalalarymyzda, öz başdan bolýan maşgalalarymyzda şu zatlary öňe çykjak bolaýlyn, gayrat edeýin, düzetjek bolaýlyn diýjem. Allah hemmemize gayrat bersin. İnne Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bu hadisini eşitdiniz.
gayrat etmeli, amel edecek olmalı. Inni günümüzde bir narkomanlık döwrü geçti gitti udaşy. Hormatly prezidentimizin başçylygy bilen narkotik diýilýän zat %80, %90 belki de ondan gowrak azally. Ýöne şol narkotigyň has köp döwründe eziyet çeken bozulan maşgalalary az däl. Şoň üçin Peýgamber aleyhissalatu vesselam eger dur ayallar bar bolsa, dul ayalyňy, dul ayal doganyňy, dul ayallary weýa durmuşa çykyp bilmeýän gyýyz maşgalalary doğru durup şolaň namasyny goramaklyk ümmetine tawsirýar. Allahu tebaraka ve taala da Kur'an-ı Kerim'in 24-nji suratynyň 32-nji ayetinde şeýle aýdýar. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum ve imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi vallahu vasi'un alim. Sadakallahu'l azim. Ayet şeýle: Ey bennelerim, başıboşlaryňyz jüwütlenin. Yani öýlenin weýa durmuşa çykyn diýdi. Erkek başıboş bolsa öýlensin, ayal başıboş bolsa durmuşa çykyn. Ayet-i kerime. Gulgurnak bolsa, o döwürde gulgurnak amma da şoňa görä gelen ayet. Gulgurnak bolsa onu äre berin, guloglan bolsa onu öýerin. Eger garyp bolsalar Allahu Teala öz fadly keremi bilen baýadar. Allahu Teala'nın mağfireti kendir diye. Türkmenada ay toy edinjege, at edinjege Allah yetirýär diýenler. Şu Allah yetirýär diýen Allah Teala men garyp diýip durmasynlar. Başboş bolsa öýlensinler, durmuşa çyksanlar, Allah Teala öz fadly keremi bilen yetiren ayet-i kerime açyk. Eger garyp bolsalar Allah Teala öz fadly keremi bilen baýadar diye. Yani dağdana yetişer, bergidar olanmadı, bergitinden çıkarttırar, bir dağdana yetişer. Eğer şu bahanalar var olsa bahane edinmesinler de durmuşlarını kursunlar diye. Inni günümüzde men özüm kän gabat geldim de diýjem. Ayallygyňlar aýrylsan bolsa we ayallygyňlar başyboş bolsa, o da ýaş bolsa öýüni arkaýyn saklaýarlar. Mümkin ýagdaý saklamaň diýjem. Bir gowja musulman adamma bolsa durmuşa çykarın, saklamaň. Fitnedir, saklamaň. Hele bu döwürde başyboş saklamaň. Ol dogry ýene wagtymyzyň nesip bolsa bir käbir ýerlerine geler. Eger bir ayal maşgala dünýeden gaýtsa, ondan 3-4 san çagasy galsa, eger nefsini eýe çykybilse diye, nefsine hakim çykybiler, nefsime dözgeli biler, zanadan saklanyp biler diýse, şol ayal maşgalaň äre çykman, äriniň awraýyny saklap oturmasy gatul sowapdyr. Cennetde de üýt köşük aýratyn muzdy wardyr diýipdir Peýgamber Aleyhisselam sahih hadisi. Yok, eger nefsine eýe çykyp bilmejek bolsa, öz nefsine hakim çykyp bilmejek bolsa, zinadan saklanyp biljegine göwün yetmeýän bolsa, onu hemen bir äre durmuşa çyksyn diýipdir. Saklanyp biljek bolsa 3-4 san çagasy bar, orada äriniň arnamyny saklap otursa ço çagalaryny yetiştirip bir är çykarsa, oğul yerine oğul, gyýyz yerine gyýyzy yerleştirse, onda sowap kän diýipdir. Cennetde de muzy aýrydyr diýipdir. Ýöne nefsine eýe çykyp bilmejek bolsa hemen durmuşa çyksyn diýipdir. Saklamaň diýipdir. Erkekler de aynan şonu ýaly. Bir da şu var, günümizde gudoçuluğa gelinse, kä adamlar, enatalar bolýar, ne gözel gowgy ýetişdirýän, gudoçuluğa gelýän adamdan naýalar. Kän şonu ýalan adamlaram. Nämemiş baý bolmalymış, ýa planlardan bolmalymış, ýa plan tüýsli toý edip bermelimiş, ýok hem gyýy ýok. Beýdip saklap gyýyň maňlaýyny bedwagt etmeliler. Onu saklap adama göwün yetmän 30-40 ýaşa gide, 30-40 ýaşdan soň bir aýrylsan alaýmady, hiç kime gerek gel bolup kalýar. Şunu etmeliler. Gedemlikten gelýän zat ol. Gedemlikten gelen bir erwet duýguny durmuşa geçirip gyýyň öňüne durmalylar diýjem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine de bir hadis-i şerifinde aýdýar: "İza ataakum men tardawna dinahu ve amanatahu fazawwijuhu illa tef'alu tekun fitnetun fil ardı ve fasadun kebirun." Eger size dinine puğta amanatdan adam gudoçuluğa gelse, gyýyzyňyzy şoňa berin.
cüvütlen, eger şu işi etmeseňiz, onda yerde fesat, fitne, erwetlik dörer dipdir Peygamber aleyhisselam. Şoň üçin bir takwa dinar adam geldimi, garip diýmeller, ýa-da atly adam diýmeller, lanim gyzyny saklamalar, bermeli şoňa. O yetim, o garip, o diýsek, onda fitne, fesat dörejeken Peygamber aleyhisselamyň hadisi. Hazreti İmam Hasan radıyallahu anh yana bir adam gelýärdi. Meniň diýä gyzymy kän ýerden habaray diýerler diýä. Menem gyzymy diýä haýsyny bersem käm diýip diýä iki oda düşüp görnýär. Hemmeden bir gowýar haýsyny berjegim bilemek diýip İmam Hasan radıyallahu anh'dan soraýarlar. İmam Hasan radıyallahu anh jogap berýär. Mimmen yetteqillahi fe in ahabbaha akramaha ve in abghadaha lem yuzlimha. Gyzyny Hudaýdan gorkýana ber. Eger gyzyny söýse, gowursa ona fiýle eder. Eger gyzyny halamasa, sulh almasa, gyzyna zulüm etmez diýipdir. Yani men seni söýemek, menden halamadım diýip urup söýüp zulüm edip ýörmez. Hudaýdan gorkýan adamda gowursa gowurur, ısnışar gider. Gowurmasa da ısnışak bolar, halamadım diýip zulüm etmez, çünki ol Allahdan gorkýar diýipdir. Şoň üçin takwa adam Allahdan gorkýan adama gyzyny ber diýipdir Peygamber aleyhisselam. Peygamber aleyhisselam yine de aydiya İza tezevvecel abdu faqad istakmala nisfe'd-dini felyettaqillah fin nisfil baqi. Her wagt oğlun öýlense, gyz ýa-da dul ayal äre barsa, şol adam dininiň ýarsyny kämil etdi diýipdir. Galan ýarsyna da takwalyga gayrat etsin diýipdir Peygamber aleyhisselam. Bu diýdigi diniň ýarsyny kämil etdi diýdigi maşgala bolmakluk, takwa bolmaklygyň özüni. Peygamber sallam sahih hadisinden belli bolýar. Eger dul erkek ya ayal maşgala gursa ya da öýlenmän ýören öýlenip durmuşa çykmanan durmuşa çyksa dininiň ýarsyny tamam etdi diýipdir. Ýarsyny gazanny, galanny da takwa bolsun diýipdir. Bu diýdigi maşgala bolup ümmet Muhammediden bir adam köpelerine sebäp bolup ol çağajyklaryna da gow ahlakly terbiýe bermeklik diniň ýarsyny elletmeklik ekeni diýjemad. Şoň üçin gayrat etmeli, helki aýdyşmaýaly. Durmuşy bozulup veya durmuşda ýollaşy wefat edenlere ýardam etmeli, olaryň täzeden bir durmuş gurmaklygyna sebäpkär boljak bolmaly. Peygamber sallam yine bir hadis-i şerif aydiya. Şirarukum uzzabikum ve rak'atani min mutezawwijin hayrun min 70 rak'atin min gayri mutezawwijin. Yani boy gedip ýören, yani durmuşa çykman gedip ýören, gyz veya sallah gedip ýören, yani öýlenmän gedip ýören oglun siziň iň erwediňizdir. Bir jüwütlenen er ayalyň okan rekat namazy jüwütlenmän ýeke gedip ýören gyz ýa-da oglanyň 70 rekat namazyndan gowdur diýipdir Peygamber aleyhisselam. Indi bu diýilýän ýagdaýy bolman öýlenmän ýörene del, ýagdaýy bar. Ýöne alyp bir ezenin kakadynyň diýen ýa-da öýdi bir normal bir takwarak bir tap öýlenäýmel öýdi ýöne gedesi gelýär, jogapkärçiligi duýosy gelenak. Jogapkärçilik üstüne alasy gelenak. Ýöne bir ýaşlyň hödüýüni görüp gedeýin nefsine uýup öýlenmän ýören bolsa, iň erwediňiz şodur diýipdir Peygamber aleyhisselam. Şonuň okan 70 rekatyndan maşgalaly aýalynyň çağalaryny aladatyny edip ýören maşgalaly biriniň okan 2 rekat namazy şoň 70 rekatyndan afdallyr diýipdir. Bu diýili, öýlenip bilmän ýören, o ýagdaýy bolman öýlenip bilmän ýören bolsa oň diýany ýok. O bu hadise laýyk däl. Bu hadise aýdylan o däl. Ýagdaýy bolup öýlenip bilmän ýören. Ýadan gül ýala hemme diýerine durmuşa bolýar diýip durmuşa çykaýmaly bolýan. Aýentek gedeýinne. Entek bir kän oglan tergeden bolsun diýip nefsine uýup saklanyp ýören bolsa, oglan bolsun gyz bolan tapady ýok. Peygamber sallam aýdypdyr, iň erwediňiz şodur diýipdir. Şonu okan 70 rekat namazından normal maşgalaly adamyň okan 2 rekat namazy afdallyr diýipdir Peygamber aleyhisselam. Şoň üçin är aýal bolup çyk agdy birje är ýerine öz ýerini bilip, ayal ýerini öz ýerini bilip näme ýaşaşmaly. Peygamber sallam näme diýipdir o? Ul oldup ay onu olanak, bunu olanak diýip nikahny udaga çekmeliler. Peygamber aleyhisselam aýdýar: "Hayrun nikahi aysaruha."
nikahının en gowsi yeňiljegidir diýipdir. Gepi udaga çekdirileni del, nikahının en gowsi yeňiljegidir diýipdir. Şoň üçin gaýrat etmeli, oğul gıylarımıza dikkat etmeli cemaat. Bir wagtlar bir alymyň bir boy ýeten gyzy bar eken cemaat. Bu gyzyny kime berjeğini bilen ak, kän yerden hem adam gelýär, arabam gelýär, ajamam gelýär. Näme etjeğini bilmän iň soňunda bir alym kethuta bir Hristiýanyň ýanyna, Nasranyň ýanyna maslahata barýar. Barýar danym aýdýar, men niýe boy ýeten gyzym ma diýär. Kime berjeğini bilen ak, gelýänem kän senden maslahat sorýan ise, "Wa diýär sen musulman, men niýe Hristiýan, sen gözüňde kafir diýär, sen näil menden maslahat sorýan, sen bir alim diýär, men sen gözüňde am." Buning nähil bolýar diýse, "Ýok diýär, sen köpü gördüň" diýär. Tejribenken men senden şeriatdan maslahat soramaga diýär. Tejribenden maslahat sorýan diýär. Maslahat ber diýär. Onu olaýtdy diýär, "Men niýe Araplary gezdim" diýär. Araplar gyýyllaryny tire taýpa berýän eken diýär. Haýsy taýpa köp bolsa, haýsy taýpa awraýly bolsa şoň gyýdyny berýän eken diýär. Azamlary gezdim diýär. Azamlar diýen Araplardan gaýrlaryna diýär-de. Azamlary gezdim diýär. Olaram diýär. Odan bolsun baý taýpa, tire taýpa hiç netereden ak. Diňe diýär, baýlygyna tere diýär. Şu pulu bolsa bolýar, baý bolsa bolýar diýär, kimlerden görme örkü nähili tereden ak diýär. Araplar tire taýpa tere diýär, odanlygyna baýlygyna tereden ak diýär. Ajamlylarym diýär, baýlygyna tere diýär, odanlygyna we tire taýpasyna tereden ak diýär. Öz Hristiýan, Nasraniýlarymyň arasynda gezip gördüm, olaram diýär, baýlygyna da tereden ak, tire taýpasyna da tereden ak. Diňe owadanlygyna tere diýär. Oğlu ýörjegmede, gyý çygarjegmede görmegeýine tere diýär. Ýöne menne Muhammed ümmatynyň içinde gezip gördüm, musulmanyň içinde gezip gördüm, olar owadanlygyny da tereden ak, tire taýpasyny da tereden ak, baýlygyny da tereden ak. Haýsy oglan takwa bolsa, ar namysa ylgaýan bolsa, halal dadyň ýygyny algap haramlykdan gaçşyk bolýan bolsa, gowlu gözleýän, adalaty gözleýän bolsa, şonu ýaly takwasyna berýän eken diýär. Ona ola almayt, ene men gözleýänem şudu da diýär. Musulmanyň agla böyle şunu diýädem, hawa şeytide diýär. Ol gelýäniň içinden takwa-ragyny, arnamysyl bir agara düşünýäni, halala dikkat edip haramdan gaçýanyna saýlatda şoň gyýdyny berdi diýär. Ne diýjemaat? Allahu Tebaraka ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yine de bir ayet-i kerimesi var. Erlerin hem özünün bilmeli zatları var. Jogapkärçiligimiz Allahu Tebaraka ve Teala tarapyndan buyurulandyr. O da şeyle Kur'an-ı Kerim'in 4. surasynyň 34. ayeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Er-ricalu kavvamun alen-nisa'i bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din ve bima anfaqu min amwalihim. Sadakallahul azim. Allahu Tebaraka ve Teala terjemeni alyp gördüm, gargyçdan yer çekmeli bolsa ölmeli bolýar ahir. Ya da meydiyanan niye? Meydiyan mal bolsa hindiler ýalalat, cenada okulmalar, meydiya kılmalı bolýar. Gowsözler şu söz. Şu sözü gündemde bir normal bir zat ýalaga edip, kän gargaýaňyz diýipdir. Durmuşuňyzda gargynç sözü köp ulanýaňyz. Şoň üçin dowdukda köp ýaňyz diýip Peygamber aleyhisselam ýanky aýala jogap beripdir. Şoň üçin bizden bu hadisden näme wrat almaly, näme terbiýe almaly? Gargynç diýilýän zady aýallar dillerinden aýyrmaly, alkyşly ýaşamaly, berekelli ýaşamaly. Gowy sözler diliňde fena etjek bolmaly diýjemaat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýygynden şeýle diýär. Mene sizin aňyrda akly kemin, dini kemin, akly kämil, dini kämil össen çykýanyny görmedim. Yani şunça aklyňyzy kem, diniňizi kem bolsa-da, ýene de akly dini kämil össen çykýasyňyz diýär. Yani ayal adamin Allahu Teala akly kem, dini kem edip yaratsa-da, äriňiz akly dini dolu bolan äriňizde össen çykjak bolýanyňyz men sizi şon ýalak gördüm diýip Peygamber aleyhisselam aýdanna, olay almaşgala ýene de soraýar, ya Rasulullah biziň aklymyz kem diýen, näme de aklymyz kem diýär. Onu o Peygamber aleyhisselam da kemsitmek üçin aýdylan akda bu aýallara. Allah Taala'nın yaradyşı şeýle. Ona olay aýala Peygamberimiz jogap berýär adalet bilen.
Dogunum diye Kur'an-ı Kerim'e imanın var mı? Bar imanım, Allah'ın kelamı. Kur'an-ı Kerim Allah Teala bir zat diýdi, gutordu mu? Gutordu. Onu Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bir zada şayat bolmaly bolany, iki tane erkek göwekli şayat bolmaly. Eger iki erkek göwekli tapylman, bir erkek göwekli tapylsa, onu ikilenci erkeğin deregine iki tane ayal şayadan bolsa bolýar diýämi? Diýe. Diýmek akly kim bolansoň, akly kim diýse däli ýalyk diýip kimsitmek üçin ne? Allah şeýle yaradypdyr. Bir erkeğin deregine iki ayaly degişlediýän bolsa, akly kim diýen şundan diýipdir, kimsitjek bolamak diýipdir Peygamber. Onu o sorapdyr. Onu näme üçin biziň dinimiz kim diýen, dinimiziň nämesi kim diýenni, onu erkek adamyň bir gün oradasyda geçmeller, bir gün namazda geçmeller. Emma siz bir wagt bolýa namaz okap bilmeýäňiz, orada tutup bilmeýäňiz, görüm görýärler-de, hapa bolýarlar. Aýbaş diýe ýene bir zat diýe. Ine şoň üçin siziň dininiz kim diýip aýdýarsynızdır. Akly kim diýýänini kimsitmek üçin Allah şeýle yaradypdyr. Pesrä edip yaradypdyr. Bir erkeğin deregine iki ayallan iki ayat geçýär, iki sanak ayal geçýär. Diýmek iki ayal bir erkekçe görülýär. Bir erkek iki ayallanyň üstün diýildi diýip şundan akly kıyas edýär we dinin kim diýýäni de siziň aram hapa bolup durýaňyz namazyňyzy oradaňyzy geçirmeli bolýaňyz dininiň kimligini de Allahu Teala berdi size. Yani erkeğin ayallanyň üstünligini aýtjak bolýan bir hadis edýärem. Şoň üçin gayrat etmelilänim, her kim öz yerini bilmeli. Yani erkek de ayalyny kim diýip kimsitmeliler, ayalyny fiýlemeli, ayalyna bir gowy terbiýe bermeli, ondan bir gerekli ýerine maslahat adyp durar ýaly. Ol ayalam erkegem bir-birine maslahatly agzybir bolmaly. Öne beýdilse erkekler mädir ayalyň ýerine düşmeli ýer bar edi jemaat. Erkekler hakda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şeýle aýdypdyr. La hayra fihinne ve la budde minhunne yeglibne kerimen yagdibuhunnel laimu fe inni uhibbu en akuna magluban kerimen min en akuna galiben laimen. Şu hadise gowja dikkat edin ey cemaat. Ayal diyen cemaatta hayır olmaz. Yönü hayır olmanı bilenne bulardan ayrılıp da olanak deyiptir Peygamberimiz. Yani hayır yok diyen bulardan ayrılıp olanak deyiptir. Bularsız günün de geçenak deyiptir. Buların erleri yumuşak, akıllı, mehriban olsa bular onların üstüne çıkar. Emma erleri erve tesirli, qaharcan, yaramaz adam olsa bulara üstün çıkar. Yani men qaharcan olup bulardan üstün çıkanımdan yumuşak olup buları üstüme çıkaranımı qowu öýrenipdir Peygamber aleyhisselam. Yani qaharcan olup çalarda diýejen ajyň dip eliňe gelenni ileniňi güfür edip dursaň, onda olardan üstün çıkıp bilerdiň diýipdir. Diňe şu ýagdaýda üstün çıkıp bolýar diýär-de, başga ýagdaýda çıkıp bolanak diýär. Yani şeý dip çalabarda diýdi güpür edip urup ýenjip durup agdyma gelen söwüp durup şeý dip bulardan üstün çıkmaly bolsa diýipdir Peygamberimiz. Onu yumşak bolup, geçirimli bolup, höre köş edip, dilini eýdip yumşak eýdip yumşaklyk bilen tapyp üstüme çıkaranym gowy ýan diýipdir. Beý diýilse de ýöne ýerine düşüp görmeliler, bir açyk ýerini bilmeli, ýöne agzybirligi öňe sürýär Peygamberimiz hadisden. Käýerler diýär-de, ýokardakylar ýamannap durup bolan çıkandan soň korkkan bolmalylar diýenler-de, ýok korkama. Ayal ýerini özüni bilmeli, er ýerini özüni bilmeli. Ýöne Peygamberimiziň wesiýeti urşup söwüşüp üstün çıkacak olmak üçin urup söwüp ýörmeli bolsa, şeýdip üstün çıkanymdan yumşak bolup geçirimli bolup üstüme çıkaranym o ýan diýipdir-de. Peygamber aleyhisselam basylypdyr da garad şolardan. Başga adyny da bilemek, garad agzybir bolmaly. Agzybir bolmaly, agzybir bolmaklyk üçin geçirimli bolmalylar. Üstünden ahlak geçemeli diyeceğim. Başka da etmeliler. Gayrat edelim. İnni yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi. Eyyuma imra'atin ista'tarat thumma kharajat famarrat ala qawmin liyecidu rihaha fahiye zaniyetun ve kullu aynin zaniyetun. Haytı bir ayal maşgalı, gow eginmasını giyip
şaymanını dakınıp, üstüne atır sepinip, gidip halkın erkeklerine görünse, sahih hadis edeceğim ha. Yat erkeklerim şonun atırının iyisini alıp, şona meyledip, şol ayalı seretseler, şol ayalla zanidir, zani diyen zina edicidir, ve şona seredip keyip alyan erkeklerim zanidirler, yani zina edicidirler. Şol ayal te'evurlup öyüne gelince, Allah'ın lağnatı üstüne yağmur yağlı yağar deyiptir. Allah sakladın. Şonun için ayallığınımız, öz äriňizden başkalarının sizin dikkatini, ünsünü dikkatini çekecek derecede geyinip çıkaysanız, Allah saklasın, yören adamını ot. Ta ki şol özgü erkekler özün ünsünü çekicidi görünüştü, bir dar geyinip, yarım yalaňyzrak geyinip çık gittin mi te öýüňe gelýänçäň melekler gargar diýipdir, Allah'ın laňaty da yağmur ýaly üstüne ýagar diýipdir. O da aýdakladym. Şoň üçin gorkmaly adamyz, biz erkeklerim oňa dik durmaly adamyz. Peygamber sallam ýene bir hadis şerifi, hayrun nisaikum el-afifetul galimetu afifetun fi farjiha galimetun ala zawjiha. Ayalların en gowsy pek olan ayallar, iyiliň erkegine meyil etmeyen, iyiliň erkeginden bizar olan ayallar, ama öz ärine halis, yani öz ärine islegli, öz ärine feýguli bolsa, ana ol ayallar cennetidirler diýipdir Peygamberimiz. Cenneti bolasyňyz gelýän bolsa, özüňizden, öz äriňizden, nikahly äriňizden başga erkeklere hiç höwet bolmalylar. Dine öz äriňizde höwet sar bolmaly. Şol ayallar cennetidirler diýipdir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ýene bir hadis-i şerif edeceğim. Hayrun nisai men tasurruka iza absarta ve tuti'uka iza amarta ve tahfazu gaybetaka fi nefsiha malika ve malika. In gow ayan şu ayallar erteleden wagty onu begenlerer. Eğer bir iş buyursa şonu derru yerine yetirer. Eğer bir yere gidenne özünü ve tenini, arnamusunu ve malını erbet dağlardan saklap korar. Ana şonun yalı ayal in gow ayalları diptir Peygamber aleyhisselam. İnşallah size de bize de ümmet Muhammediye de Allah'ını Allah bilip, peygamber bilip, Allah-u Teala'nın halal eden dadını yapışıp, haram eden dadından kaçıp, hergid ärinin gowlugyny dilep, är birden dinar bolman, dünýä ýürek bolaýanny da, içýänrek, gezýänrek bolaýanny da, sabırly bolup, ýürüýte namaz okap, ýürüýte sadaka berip, Allah'dan giýje gündüz köp dua edip, köp salavatlar aýdyp, köp zikirler edip, soňunda ey Allah'ım, plany ogul plany, meniň ärim şoňa özüň dogry ýoluňa hidayet eýläweri, erbetliklerden islah eýläweri diýip, ärini Hudaýdan dileýän ayal, halala ılgap haramdan gaçsak bolýan ayal, senden bolan çağalaryny dogry öz dini däpdesurlarymyzda, milliligimizde ahlaklylyga göre terbiýeleýän ayal her birimize nesip etsin. Ve o jogumyzdaky günümizde dünýä ýüregen bolaýsa, o jogumyzdaky ayallarymyzy, o meçide gatnaýan ayallarymyzy, ähli ümmet Muhammediniň zenanalaryny ärine düşkün, ağır namusa düşkün, Peygamber aleyhisselamın ayallarını enelerimiz deyip, onun ayalları yalık olup yaşayacak bolyan ve erleri de Peygamberimizin sahabaları yalık ağır namuslu olup, Peygamberimizin özü yalık boğ terbiyeli olup, öz ağır namusuna dikkat ediyen ayalına da, çağalarına da boğ terbiye veriyen erler ayallarımıza nesip etsin. Gow ayallar da erlerimize nesip etsin. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Birahmetka ya erhamer rahimin. Allahu